Erkin. Erkin. Adımlep. Yürü. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da barqy tarap yurdumyzdaki täzirkör hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Şuň habaryň kenaryna zähmet ruhunda bolýan Türkmenistan prezidenti yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belent serkirde başdy. Serdar Berdimuhammedow yurdumyzyň Günbatar sewtine ýerleşen harby deňiz güýçleriniň deňiz birikmesine geldi. Hemde bu ýerde Deňizhan atly harby gem bilen tanışdy. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belent serkirde başlarynyň tagallasy bilen ýaýbanlandyrylan harby özgörtmeleriň netijesinde bitaraplyk görülgelerini esaslanýan we gorun şäherine eýe bolan harby doktrinasy üstünlikle amala aşyrýar. Munyň özi halkymyzyň bagtyar durmuşynyň yurdumyzda awadançylygyň üpçün edilýändigini, paragaçylykly ösüşiň berkitilýändigini görkezýär. Şeýlek hem harby gullukçylaryň netijeli gulluk etmekleri, olaryň hünär derejesiniň ýokallandyrylmagy bilen baglanyşly meseleleriň oňuň çözülmegine döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Şeýlelikde yurdumyzyň ýakly günjeklerini, şol sanyna deňiz giňişligine asudalyk, paragaçylyk üpçün edilýär. Bu bolsa yurdumyzyň tazyşly ösüşiniň esasy şertini emele getirýär. Ýer bilen döwlet başlarymyz dekuçorda yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň harby deňiz birikmesine geldi. Önelin. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkirde başdy. Türkmenistanyň harby deňiz güýçleriniň Deňizhan atly korvet kysymly harby gemi taşdyrşa taýar. Hasabat berýär. Türkmenistanyň orunmak ministri, Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk geňişiniň sekretary general-leytenant Gunnagdyýew. Erkin. Erkin. Mälim bolşýaly, bu harby deňiz birikmesi bir ýyl mundan ozal gahrman arkadagymdan gatnaşmagyna açylyp ulanmagy berilipdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkirde başdy. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň Deňizhan atly harby gemisine geldi. Bilen serkirde başa şokla. Bilen serkirde başa şokla. Bilen serkirde başa şokla. Önüli. Hormatly Türkmenistan prezidenti. Türkmenistan ýaragly güýçleriniň bilen serkirde başdy. Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň Deňizhan atly korvet kysymly harby gemisi tanışdyrşa taýýar. Gem serkedesi 3-nji derejeli kapitan Hanow. Erkin. Erkin. Hormatly bilen serkedaşymyz. Sizin gemimize gelmeň münasibetli Türkmenistanyň döwlet baýdanmydy. O Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň baýdanyny galdyrmakda ruhsat bermeňizi çoňur hormat goýmak bilen sizden haýyş eder. Ruhsat berýän.
hormatly belen serkedaşymyz. Geminiň söwüşiň mümkinçiliklerini tanıştyrmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş ederim. Häzirki döwürde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ähli düzümleriniň bolşy ýaly harby deňiz güýçleriniň maddi enzamyň binýadynyň dügüre waplaşdyrylmagyna, harby gullukçylaryň hüner derejesiniň kämilleşdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Watanymyzyň hemişelik bitaraplyk derejesine esaslanýan, gorun şäherine eýe bolan harby doktrinasyna laýyklykda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň gorun şukyny pogturandyrmak we maddi enzamyň binýadyny dügüre waplaşdyrmak meseleleri ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň birin serkerde başlarynyň üns merkezine saklanylýar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň birin serkerde başlarynyň ýygyderli üns bermek netijesinde paragatçylygyň we lalaşygyň deňiz hökümine iqrar edilen gadarda ýurdumyzyň deňiz şäherlerini gözegçilik etmek, asudalyk saklamak meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Munyň özi Türkmenistanyň gorunluk häsiýetine eýe bolan harby doktrinasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilýänini görkezýär. Görünüşýäli Söwüşiň geminiň serkerdesi ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaryny, geminiň häzirki zaman Söwüşiň mümkinçilikleri, teň käfiýetnamasy we guruluş aýratynlyklary, onuň ýerine getirýän wezipeleri hemde bölümleri bilen içgin tanıştyrdy. Deňiz kanatly Söwüşiň gemisi deňizde döwlet serkedini goramak, gemi gatnawlarynyň howpsuzlygyny üpçün etmek hemde halat ediş işlerini amala aşyrýar. Deňiz kanatly ýokary Söwüşiň mümkinçilikli bir geminiň ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň gemleri awatlaş kärhanasyna, milli hünärmenlerimiň gatnaşmaklaryna ýokary derejede gurulanyny bellemek aýratyn buýsançydyr. Bu ýerde deňizçi serkerde Söwüşiň geminde gulluk edýän serkerdeleriň daşar ýurtlarda, ýagny Italiýa, Germaniýa, Türkiýe döwletlerde ýürüti okulary geçenligi, olaryň hünär derejesiniň döwrüň tarapynda laýyk derejede kämilleşdirilenligi barada aýtdy. We ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň maddi enzamyň taýdan dügüre waplaşdyrylmagyna döwlet tarapyndan uly üns berilýäni üçin hormatly prezidentimiz deňizçileriň adyndan hoşallyk bildirdi. Ýergilenine belläp geçdik. Deňiz kanatly harby Söwüşiň gemisi açyk deňizde bir aýyň dowamyny özüni ýangyç, adyk önümler bilen üpçün etmek ukybynyň bardygyny bellemeli. Munyň özi geminiň uluk gowatlaپ degişli gullugy alyp barmagy ukyplydygyny görkezýär. Bu bolsa ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň maddi enzamyň binýadynyň berkitilýänliginiň nowatdaky beýan bolup durýar. Söwüşiň geminiň üpçünçiligi barada aýdylanyny, onu deňizçi eskerleriň we serkerdeleriň ýokary derejeli gulluklary ugruna beru şertleriň dürüdilýänini bellemeli. Gemide yerleştirilen dinjal, meclisler we lukmançylyk otaklary häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede injamlaşdyrylypdyr. Şeýleki hem gemidäki deňizçiler naharhanasyna harby gullukçylar üçin ýokumly tagamlar taýýarlanýar. Geminiň aşhanasynyň zerur bolan enzamlar bilen üpçün edilmegi deňizçileriň ýokary derejede iýmitlenmegini şertlendirýär. Harby deňizçiler netijeli gulluk etmek we boş wagtyny peýdaly geçirmek ugruna zerur şertleriň dürüdlenigini belläp, munyň üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaryna tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Döwlet başlarymyz Hazar deňiziniň paragatçylyk we lalaşygyň deňiz hökümine derejesiniň mundan meýlekde berkitilmek ugruna zerur işleriň edilmeligini aýdyp, bu urda bir näçe tawşyklar berdi. Ýergelen aýtsak, deňiz kanatly harby gemi injamlaşdyrylyşy, onuň gorunç boýunça üpçünçilik wagtda has kämilligini bellemek gerek. Munyň özi ýurdumyzyň deňiz şäherleriniň asudalygynyň ygtybarly üpçün edilýänini aňladýar. Söwüşiň geminiň üpçünçiligi, onuň raketalary, sugasy torpedalary, olaryň hereket şäherleri, netijeligi häzirki zamanyň ühün görkezjilerine doly laýyk gelýär. Bu bolsa ýurdumyzyň harby deňiz güýçleriniň maddi enzamyň binýadynyň dügüre wap derejede berkitilmegine toplumlaryň esasy çemleşilýänini görkezýär. Halkymyzyň gadymy ýörelgelerine laýyklykda amala aşyrylýan hoşnýetli goňşuçylyk, goňşy ýurtlar we halklar bilen ýöwary anaşma gatnaşyklaryny berkitmekde garaşsyz bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk tüýjürlikli daşar siýasatyny durumşa geçirmekde. Ýurdumyzyň mukaddis şäherlerini dost dogonluk serketine öwürmek babatda watan goruşlaryna mühim gorunun degişdigini aýratyn bellemeli. Hormatly belen serkedaşymyz, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleri hakynda edýän ýa-da usul aladalaryňyz, taýsy tagalaryňyz we döredip berýän mümkinçilikleriniň üçin size ähli deňiz çykargıçylaryň adyndan köp sag bolsun aýdýaryn. Siziň janyňyz sag, ömrüň uzak, belent başyňyz aman bolsun. Hormatly belen serkedaşymyz.
Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Mukaddes kullugy ýerine getirýän harby deňizçilere mundan meýlekde uly üstünlikleri arzu etdi. Garaşsyz baky bitarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulu eder. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başynyň tagallalary netijesinde harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enjamyň binýadynyň ýygyderli döwre baplaşdyrylmagy, olaryň häzirki zaman teňkeler bilen üpçün edilmegi ornuny netijeli işler alınıp barlýar. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Bu ýerden harby birikmäniň dolandyryş merkezine bardy. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Karşı deňiz birikmesiniň destin nowatçylaryň awtomatlaşdyran iş nokady tanışdyrışa taýýar. Hasabat berýär. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleri serkerdeleriniň dolandyryş bölüminiň serkerdesi 3-nji derejeli kapitan Öwüz Gulyýew. Dolandyryş merkeziniň serkerdesi yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdyny, merkeziň işi ýerine getirýän wezipeti we mümkinçilikleri bilen tanışdyrdy. Dolandyryş merkezinde harby deňiz güýçleriniň hünärmen serkerdeleri tarapyndan işlenip taýýarlanan ýürüýte maglumat dolandyryş programma üpçünçiligi ornaşdyrylyp, onun kömegi bilen täze tehnologiýalar we sany ulgam arkaly şeýlekem elektron kartanyň üstü bilen Hazar deňizindäki ýolagçy we harby gemleriň hereketlerini güýdäwçilik etmek mümkinçiligi bar. Bu bolsa deňiziň kenar ýaka bölegine güýdäwçilik etmek üçin niýetlenilen radiolokasiýa enjamlarynyň we harby deňiz güýçleriniň süýgüşçün gemlerine bar bolan tenk toplumlaryň üstü bilen amal aşyrylýar. Şeýlekem sanly enjamyň hemra aragatnaşygynyň kömegi bilen gemleriň deňizde ýerleşýän ýerleri, olaryň ýanyç we suw üpçünçiligi kesitlenilýär. Bu bolsa dolandyryş merkezinden harby gemler bilen ýygyderli aragatnaşyk saklamaga mümkinçilik berýär. Awtomatlaşdyrylan dolandyryş merkezine alynan maglumatlar toplanylýar we işlenilýär. Bu ýerde oturdulan enjamlar bolsa işleri ýeňilleşdirip, maglumatlary belenen ýerleri boýunça iýermäge oňyn şertler döredýär. Deňiz güýçleriniň degişli düzümleriň sağlaşyk hereketine, deňizçileriň işlerine täsir tehnologiýalaryň sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýänini bellemek gerek. Bu ýerde dolandyryş merkeziniň işiniň täsir tehnologiýalar esasynda alınıp barylmagy, toplanylan maglumatlaryň öz wagtynda hemde maksady laýyk ulanmagyny üpçün edýär. Munyň özi gullugyň döwrüň taraplarına laýyklykda alınıp barylmagyna ýardam edýär. Dolandyryş merkeziniň serkerdesi düredilen amaty şertler üçin yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna hoşallygyny beýan etdi. Hormatly belen serkerde başymy. Biz deňizçilere döredip berýän giň mümkinçilikleriniz üçin size köp sag bolsunyňyzy aýtýarys. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, el ýurt bähbetli, tutýan işleriňiziň hemişe rowaj almagyny arzu etýäris. Hormatly belen serkerde başymy. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlarynyň dawraly harby ýürüýüşiň serkerdesini sany ulgam arkaly güni ýaýlyma çagyrmaga ruhsat bermegini haýyş edildi. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň gemleri dawraly harby deňiz ýürüýüşine taýýar. Dawraly harby deňiz ýürüýüşine başlamagy türkmenlerde diýen haýyş edýär. Ruhsat berýän. Soňra bu ýerde yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Hazar deňizinde harby deňiz güýçleriniň gemleriniň gatnaşmagyna dawraly harby deňiz ýürüýüşini synlady. Dawraly harby deňiz ýürüýüşine Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň, Türkmenistanyň içeri işler we milli howpsuzlyk ministrlikleriniň süýgüşçün we üpçünçilik harby gemleri gatnaşdylar. Hormatly belen serkerde başymy. Siziň synlaýan bu gemleriňiz umumy uzunlygy 600 kilometre barabar bolan yurdumyzyň deňiz şäherleriniň howpsuzlygynyň we bütünliginiň goragyny eserden gurýarlar. Dawraly ýürüýüşe gatnaşýan gemleriň ekipajlary gemleriň bortundan nizama düzülip, bu ýytançylan geçýärler. Dawraly harby deňiz ýürüýüşiniň öňüni galkan kıtımly arkada gatly terhet gorog gemisi çekýär. Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň galkan katlamaly bu terhet gorog gemisi ýurdumyzyň deňiz giňişliginiň geçýän terhet araçaklarynyň gorogyna durýar. Ýadymyzda bolsa, gahrman arkadagymyz 2017-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna bu gemide
deniz giyiňişligi boýunça yüzüş amala aşyryp, Hadar deňdiniň hemişe dostlugyň, alalaşygyň deňdi bolmalygyny noktadyr. Häzir bu gämi bir karar watanymyzyň deniz giyiňişliginden geçýän terhetlerini eterdeňlik bilen goraýar. Arkadag terhet gorok gämidi, garşdaşyň tuwatdy, tuwutdy we howa nişanalaryna garşy tuwuşal parmak üçin ýetlenen. Formaty bilen terker dawaşymaz. Davaraly harby deňiz ýürüş, ýurdumyzyň harby deňiz goýuşlarynyň düzümindäki en kämil yaraglar bilen yaraglandyrylan edermen we gaýratly raketa gämiler bilen dowam edýär. Garşdaşyň tuwutdy we petden uçýan howa nişanalaryny ýok etmek, desant toparlaryny Katardan çykarmak, hemde Hadar deňizindäki milli bähbitlerimizi goramak üçin niýetlenen bu raketa gämileri ýurdumyzyň harby deňiz goýuşlarynyň esasy urgu güýjüdir. Bu tewşen gämiler deňiz giyiňişligine geçirilen harby huturgunlaşyklaryny ýokary tewşen kuýugyny, kuwatyny we odatys ulgamynyň takyplygyny aýdyň tutup etdi. Häzir bu gämiler davaraly ýürüşini dowam edýärler. Davaraly harby deňiz ýürüşi bilen harby deňiz goýuşlarynyň eterden atly 60 metr lawr göçürjü Türkiýe üçinçilik gämidi geçýär. Bu gämileri ýangıç, agyz suwy, azyk we beýlek terýisler bilen üçin etmek, halat etişi işlerini ýerine ýetirmek, helakçylyga uçuran gäminiň şakly düzümini halat etmek ýaly wezipeleri ýerine ýetirýär. Gämi nevit çykarjy guruluşlaryň lawrlaryny göçürmek, nevit çykarjy guruluşlary we gämileri tirkemek, ýangyny söndürmek, hemde helakçylyga uçuran gäminiň şakly düzümini halat etmek üçin ýetlenen. Hormatly bilen terker dawaşymyz. Deňizdäki ýürüýüşi harby deňiz goýuşlarynyň galkan taklamaty, algyr we hanjar gorok gämiler dowam edýärler. Bu gämiler garşdaşyň tuwatdy, tuwutdy we howa nişanalaryna garşy tuwuş alyp barmak üçin ýetlenen. Bundan başga da gämi gözlük halat etiş işlerini amala aşyrmaga, uğur ýerdäki garşdaşa garşy tuwuş alyp barmaga, hemde goloýdan awanyp geljek koplara goranyşy amala aşyrmaga ukypdyr. Gäminiň uzunlugy 57 metr, ýyny 9 metr, agramy 410 tonna bolup, häzirki zamanyň kämil yaraglary bilen enjamlaşdyrylan gämi 24 uzul tiýillikde hereket etmäge ukyply. Gämide garşdaşyň tuwutly nişanalaryny Katardan çykarmak üçin ýetlenen ganatly raketalar, howa nişanalaryny ýok etmek üçin raketa toplamy ýerleşdirilen. Hormatly bilen terker dawaşymyz. Davaraly harby deňiz ýürüýüşi bilen 4 tane galkan katlamaly Asuda, Mergen, Kuşgar, Kynmal atly terhet gorok gämiler geçýärler. Türkmenistanyň döwlet terhet gullugynyň galkan tatlamaly bu terhet gorok gämileri ýurdumyzyň deňiz giyiňişliginden geçýän terhet araçaklarynyň gorogyna durýarlar. Tuwutdy we petden uçýan howa nişanalaryny, tuwatdy güýç we terýişlerini ýok etmek, hemde deňiz araçaklarymyzy goramak üçin ýetlenen bu gorok gämileri deňizdäki ýürüşini dowam edýärler. Gämide garşdaşyň tuwutly nişanalaryny Katardan çykarmak üçin ýetlenen ganatly raketalar, hemde howa nişanalaryny ýok etmek üçin raketa toplamy ýerleşdirilen. Bundan başga da garşdaşyň uçurlaryny, dik uçurlaryny, gäme garşy raketalaryny, kenarya we tuwutly nişanalaryny Katardan çykarmak üçin ýetlenen artilleriýa toplamy ornaşdyrylan. Hormatly bilen terker dawaşymyz. Şeýlede gämide garşdaşyň çalk hereket edýän gaýyklaryna, ýakyn aralykdan uçýan uçurlaryna, dik uçurlaryna garşy ýetlenen artilleriýa guruluşlary, garşdaşyň tuwatly nişanalaryny anyklaýjy we ýydarlaýjy hidroakustik enjamy, tuwatly gämilerine we torpeda yaraglaryna garşy ýetlenen
raket atıcı ulgom yerleştirilen Davaralı Harbi Deniz Yürüyüşünün katarlarını Türkmenistan'ın Döwlet Terhet Kulluğu'nun 4 tane takçı tatlamalı terhet gorog gemler devam ediyor. Nayva, Kamil, Kalcan, Kaplan adlı deniz temizliğine ve şerki tuğlarda gemlere gözlükçülük etmek. Gorog ve gözlük aktarış işlerini geçirmek için niyetlenen bu gemler deniz araçaklarımızı eterdenlik bilen gorayalar. Bu terhet gorog gemleri karşıdaşın tuvattı, tuvattı ve kovan nişanalarına karşı tövüş alıp parmak için niyetlenen. Bunun başkada gemi gözlük halat etişi işlerini amala aşırmağa, antovu işlerini alıp parmağa, tuvattı giyinişliğe gözlükçülük etmeye, hem de koloydan avanıp bilecek kovuklara goranışı amala aşırmağa kuyupludur. Gemide karşıdaşın tuvattı nişanalarını yok etmek için niyetlenen raketalar yerleştirilen. Hazır denizimizde Davaralı yüzüşü bilen Umman adlı hidrografik gemisi geçiyor. Bu gemi Hazar denizinin Türkmen bölümünü gemilerin yüzüşünün hukuksuzluğunu güçletmek için denizde hidrografi ve okeanografi işlerini geçirmek için niyetlenen. Gemi deniz düyüvünün relyefini öğrenmek, tuvattı video ve foto yazgı etmek, suğun düzümünü öğrenmek yağlı vazifeleri yerine getiriyor. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Davaralı Harbi Deniz Yürüyüşünü Türkmenistan'ın yaralı güçlerinin, Harbi Deniz güçlerinin huzurlu hem de Döwlet Terhet Kulluğu'nun zarplı Türkiye gemileri devam ediyor. Bu Türkiye gemileri denizde halat etişi işlerini geçirmek, yanğına karşı görüşmek, gemiler çekmek ve itmek hem de manevralarına kollu vermek için niyetlenen. Geminin ekipajı 7 adamdan ibaret bolup 30 gün denizde olmağa kuyuplu. Bunun başka da gemide her biri 16 adamlık 2 tane halat etiş kayıkları ve 3 tonna yük götürmeye kuyuplu çekici kran yerleştirilen. Türkmenistan'ın Döwlet Terhet Kulluğu'nun kuvvetli yük götürücü gemisi hem de yurdumuzun yaralı güçlerinin, Harbi Deniz güçlerinin bir karar desant kateri Hazar denizimizde Davaralı yüzüşünü devam ediyorlar. Bu gemiler imzamlaştırılmadık kenar yakalara yürüyte maksatlı toporları, desantları hem de tövüş teknikalarını düşürmek, kenardan kenara alıp gitmek ve getirmek için niyetlenen. Davaralı Deniz Yürüyüşünü Asuda hidrografik gemisi devam ediyor. 2015 yılda Kahraman Arkadağımızın başlangıcı bilen Türkmenistan'ın Goranmak Ministerliğinin gemi kuruluşu ve avatlayış kârhanasının açılması bilen bu gemi denizin düyüvünü bağırlık işlerini geçirip başladı. Ol kuvvetini, kuvvetlerin hareket etmek için denizin çoğunluğunun kevi relyefini öğrenmek, gemilerin hareket için denizin çoğunluğunu ölçemek, hem de kuvvetli maglumatları toplamak için niyetlenen. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Davaralı Harbi Deniz Yürüyüşünün katarını Türkmenistan'ın Döwlet Terhet Kulluğu'nun 3 tane TG-12 bart tatlamalı keçi terhet gorog katerler devam ediyorlar. Bu katerlere başarcanlık bilen erkediyen Harbi denizçilerimiz yurdumuzun deniz çayaklarını itibarlı koruyalar. İçerki tuğlarda gemileri gözlükçülük etmek, gorog ve gözlük aktarış işlerini geçirmek için niyetlenen Davara bilen sizin önümüzden geçen terhet gorog katerleri Hazar denizimizde gözlükçülüğünü alıp baryalar. Katerin uzunluğu 15 metre, iğni 4,5 metre. Ağrami 19 tonna olup 35 uzun kilolikte hareket etmeye kuyuplu. Katerde karşıdaşın çat hareket ediyen kayıklarına karşı görüşmek için niyetlenen bir tane artilleri kuruluşu yerleştirilen. Formatı bilen terkerde başlaymadı. Denizde gözlükçülük kulluğunu yerine getirmek için niyetlenen Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin 4 tane Master 651 kıtımlı patrol katerleri Harbi Deniz Yürüyüşünü devam ediyorlar. Sağatta 70 km tiyirliklerini hareket ediyen bu patrol katerleri Hazar denizimizde gözlükçülük kulluğunu alıp baryalar. Davaralı Harbi Deniz Yürüyüşünün katarı bilen
Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň iki tane zajyak isimli çat hareket edýän töwürçüň gaýyklary geçýärler. Hormatly bilen terkerde başlaýmaz. Deňiz ýürüýüşiniň jemleýiji gatary bilen Türkmenistanyň döwlet terket gullugynyň daxil 20 kysymly atma motorly gaýyklary geçýärler. Berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynyşy döwründe döwletimiz tarapyndan deňizçi harby gullukçylar barada agada edilmek netijesinde harby deňiz güýçleriniň madden jamyň dünýäde iýiligderli ýagdaýda putolandyrylýar. Ýurdumyzyň hadar deňiziň näkçäklerini gorap, watanymyzyň atwudylygyny we howpsuzlygyny üçin edýän deňizçi harby gullukçylar munyň üçin bize köp hagwaltyny aýdýarlar. Biz harby deňizçiler geljekde de biziň anamyňyzy ödäp, watanymyzyň deňiz çäklerini ygtybarly gorar. Deňiz giňişligimiziň polat galkany bolar. Goý siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman, döwletli gadamyňyz şowly, işleriňiz hemişe rowaç bolsun. Hormatly belent terkerde başlaýmaz. Yergelenini belläp geçsek, Gahrman arkadagymyň gatnaşmagyna açylyp ulanmagy berilen harby deňiz birikmesiniň disgalarynyň dügrewap taraplary laýyklykda ýokary derejede gurnalanlygy hemde olarda ähli virus şertleriňdir mümkinçilikleriň düredilendigi aýratyn bellenmäge münasipdir. Olaryň gataryna eskerler ýatakxanasyny, harby gullukçylar üçin ýetlenilen naharxanany, iň täze tehnologiýalar we sany ulgamlardan üpjünedilen okuw binasyny, üstü açyk we ýapyk sport meýdançalaryny, medeniýet öýüni, baý kitap gorly dügrewap kitapxanany, täçil tehnologiýalar hemde häzirki zaman enjamlaryň enjamlaşdyrylan umum bilim berýän mektebi, ähli amatlyklar bolan çağalar bagyny we çağalar üçin ýetlenilen oýun meýdançalaryny görkezmek bolar. Dügrewap eskerler ýatakxanasyna harby gullukçylar üçin amatly durmuş şertleri üçin edilenler. Harby gullukçylaryň naharxanasynyň enjamlaşdyrylyşy häzirki zaman talaplaryna dolu olaýyp gelýär. Ol ähli amatlyklar bilen bir gatarda öňümleri saklamak üçin ýetlenilen sowuzjylar bilen üçin edildi. Bularyň misalyna ýurdumyzda watan goraşlarynyň gulluk etmegi we din jalmak üçin has oňoýl şertler döretmegiň döwlet siýasatyny we harby özgertmelerde ileri turýanlygy aýdyn güze çykýar. Umuman aýdylanyny bir yerde döredilen ýokary derejeli şertler harby gullukçylaryň hemme taraplaryň taýýarlygyna, olaryň hüner eýeleri bolmagyna we watandaşçylyk ruhunyň hassa belinde galmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Döwlet başlanmaz ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň ähli düzümleriniň harby gullukçylarynyň şöhratly pederlerimiziň gahrmançylyk ýoluny münasip dowam etmekleri, olaryň watandaşçylyk ruhunyň belinde galmagy ornuna zerur tagallalary etmekleri babatda bir näçe tawşyryklary berip, olaryň harby gulluklaryna üstünlikleri arzu etdi we bir yerden ugrady. Beşinci Islам raýdaşlyk oýunlaryna badalgy berildi. Bu oýunlaryň açylyş davrasy Türkiýanyň Konya şäherine geçirildi. Türkmen türgenleri beý halkara ýaşynda sportyň bir näçe urary boýunça çykyş ederler. 18 Ağustosda çenne geçiriljek 5-nji Islam raýadaşlyk oýunlarynyň Türkiýanyň Konya şäherine geçirilen açylyş dawarasy uly ruhawlentligi wesenni. Dünýäniň 56 döwletinden 4000-den gowrak türgenleriň gatnaşýan ýarışlaryna biziň ýurdumyzyň hem türgenleri sportyň ýeňil atletika, erkin hemde grek-rim göreşi, agyr atletika, suwda ýüzmek, ýaýatmak, judo, kickboks, karate-do hemde basketboluň 3 bolup oýnalýan görnüşleri boýunça çykyş ederler. Sportyň 24 görnüşi boýunça geçirilýän oýunlar türgenlerimiziň sport babatdaky netijeleriniň ýokardygyny görkezýär. 5-nji Islam raýadaşlyk oýunlaryna türkmen türgenlerine üstünlikleri arzu edýär. Russiýa Federasiýasynyň Vladivostok şäherine geçirilen Aziýanyň çağalary atly halkara sport oýunlaryna ýurdumyzyň ýaş türgenleri üstünlikli çykyş etdiler. Halkara oýunlaryna ýeňil atletika boýunça çykyş eden ýylaşymy Sabina Kasymjanowa 1-nji orna we altyn medala münasip boldy. Stolun üstüne oynalyan tenis boyunca geçirilen bäsişde Ilyas Allahnazarov bilen Alibek Jumanow dağlar ikinci orny hemde kümüş medala münasip boldular.
Grekrem görüşi boýunça geçirilen ýaşda Alty Sıddyf 62 kilogram agramda 3-nji orna we 1-nji medala nasip boldy. Erken görüşi boýunça geçirilen ýaşda Umid Qaqaliv 57 kilogram agram derejesine çykyş edip 1-nji orna we altyn medala nasip boldy. Şeýlede sportun bu görnüşinden Selvi Zahir we 50 Sehwet Narif 38 Mekan Hudaýberenov 60 kilogram agram derejelerine çykyş edip 3-nji orna we 1-nji medala nasip boldylar. Ýeňin atletika sportunyň uzak aralygy ylgama görnüşi boýunça geçirilen ýaşda Sabina Kasymjanowa 3-nji orna hemde 1-nji medala nasip boldy. Kuraş boýunça geçirilen ýaşda Sanjar Buruyev 42, Zinat Qoçmatowa 44 kilogram agramlarda ikinji, Nurana Kedretova 63, Din Islam Mahmaşaripow 50, Seyitnazar Hudaýberdiýew 60, Narmurat Muradow 71, Dayanç Qaraýew 80 kilogram agramlarda 3-nji orna we 1-nji medala nasip boldylar. Netijede Türkmen türgenleri medalaryň 16-syna nasip boldylar. Olaryň ikisi altyn, 3-si kömüş, 10 mersy bolsa 1-nji medallardyr. Gazanylan üstünlük Türkmen sportunyň halkary derejesinde belinde galýanynyň nowatdaky sultnamasyna urildi. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtaht Naşabatda 10-njy awgustda saat 20-den 11-nji awgustda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty boldugynyň berýän habary bilen tanışylyň. Balkan vilayatyny üýtgäpdirýän burutly howa berip demirady kunny ordan telde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ugtar. Howa iýetine 23-28 gradus maýly. Gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahly vilayatyna adykem burutly howa berip demirady kunny ordan telde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ugtar. Howa iýetine 20-25 gradus maýly. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna az burutly howa berip demirady kunny ordan telde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ugtar. Howa iýetine 18-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna az burutly howa berip demirady kunny ordan telde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ugtar. Howa iýetine 18-20 gradus maýly. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna azkem burutly howa berip demirady kunny ordan telde sekundda 6-11 metre ýetýän şemal ugtar. Howa iýetine 17-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtaht Naşabatda azkem burutly howa berip demirady kunny ordan telde sekundda 7-9 metre ýetýän şemal ugtar. Howa iýetine 20-23 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýly bolar. Ýurdum boýunça awgust aýynyň 11-ine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil vatandaşlara Thomas Pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýrytynlyklaryna laýykly geýnmegi, bunyň ýetiş şöhretinden goranmagy, şeýlehem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertiplerini berjaý etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär senýär. Ähli ösüşleň ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşsa bolan edileşer.